Salam mehriban gelin-gyzlar. Moda fasonlar kanalymyzda bugünkü videomuz bu hepde Instagramda öňe çykan saýlama türkmen moda fasonlaryny görkezmekçi. Bir-birinden owadan türkmen moda köýne fasonlarymyza gelin birlikde syň edelim. Bugünkü videomuzda bir-birinden owadan pammak, gülüpek, ştatly matalaryndan tikilen üýtgeçjek fasonlary görüp bilersiňiz. Siz nähil fason görmek isleýäňiz? Nähil fason görleýäňiz? Kommentariýada ýazyp geçseňiz, men size hökman kömekçi bolarym. Göwün bostanyny, boğun sökýän ebedi gözellikler hakynda baky ýazan Zenan Başarnygy, şular bilen dünýäni maýil edýär, ýöne inni haçandan ýaly elipjanda orun alan çaklaňja ýan etdirçäni welin maňa kimiň näme wagt berenligi ýadymda däl. Emma iň ýakymly ýer bolsa, oňa elimiz iňe tutandan beýläp kulağımıza guyan sözlerini keşte ýaly edip sünnäläp ýazyp goýanlygymdy. Häl henidlerim elwukjamy elmalanymda bu ýan etdirçäni hem höwes bilen gözden geçirýän. Ondan her gezek ol sahypalar meni mehriban keşfim bilen didarlaşan ýaly gymmatly fursatlar bilen berpaýlaýar. Ejen el hünär gyýda döwletdir. El işi edilýän öýe bereket ýagýanlar. Öýde iňe sapak işledip dokma darak kakylyp dursa agzy birlikden nişanlar diýen halatlaryň göz öňünde janlanýar. Ene gyýlar. Bu görüň berjek videom şulardan ibaret. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene-de şular ýaly videolardan habardar bolmak isleseňiz, ýagny görmek isleseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.